hakyky öňler bedenime ýaşyny. Hasan başladı. Başladı oğlum, başla. Kino var bir tane 97 Frankov diýip gördüm şu kinony. İki tane güçlü PR manager hakynda diýär da. Şo taýda diýär da nire giza galyp gelseň, Güý hawa gördüm, ýere ýagyp gelsem. sen gadyryn güçlü, gadyryn güçlü bolýar da diýip seňem hobbiň mi giza galyp gelmek. Bilgeseň giza galyp gelmek şu. Men nabarot şu giza galmagy biriň wagtyny ogurlamak hasap edýän. Şoň üçin bir giza galsam özüm galamak, özüm giza galmajak bolan. Şun уважительная причина, sen maňa düýün aýtdyň, men bu günüm eýem zaplanirowany de. Тебе повезло, men açyk wagt tapdym sen üçin. Atak giza galan bilen sen apşa begenmeli. Men gelmänim bilýärdim. Onu men begenýän. Näme? Sen birinjine giza galanyňa, ikinciden geleniňe. Hoş geldin Maral. Sag ol. Gowmy ýagdaýlaň. Erwetden, Canım şu sana. wada gowy häzir. Sen erwet etmeseň. Ýok, biz по-любому будем сильно стараться, что. İnanýam gelýär hem özüm maral taýdan taýarlap gelýän. Обычно men adamlaryň üstünden gülýän. Bu nädir? Meň üstümden gülýän. Şoň üçin bu kıyın gün men üçin. Yo, bizem hiçlik bir şekilde adamın şuunu çellersinden gülmedik. Bugünün beýlegem gülmers. Seni nirde göreyim, näil şekilde göreyim, Akuna Matata diýen bilmän galýan gözüňe gelýär. Şeýle bir güçlü hereketleriň var. Şeýle men saňa başda Terminator mı kadiyadym, bir görseň ýylany bogup otyrsyň, bir görseň atyň sesin saçyndan çekip otyrsyň, bir görseň haýtyryň maňlaýyny urup otyrsyň kitabyň bilen kitabyň ýüzünde biz bärde. Ola masaktan bir resim gelýän birinji soraw TikTok oýun. TikTok oyun. Hiç kime däl. Ýöne öz edýän işini bir halka görkezip bilýän adam. Mençe iş başgalara medya, menden ökdülerim ma. Ýöne bir iş etmek bir zat, ol işi eden soň görkezmek başga zat. Men şu eden işimi görkezip bilýän adam. Готовы. Если хочешь быть круче всех, надо провоцировать успех. Hakyky, или fake it until you make it дип да, вот притворяйся, пока этого не добьешься diýer, şoň ýaly. Hakyky sen näme ol? Hemme zat bir ýana aýyrsak, kino oýnadyň, dogrymy? Bu reklamaň hemme zatyn edip gördüň. Inglizce de bilýän. Daway şeýle birazjyk inglizce görüşelim. Okay, let's go. Bolýar. Hello Maral. I'm on duty today. My name is Maral. Bolla galan türkmençe görüşelim. Und обычно nämçin şol I'm on duty today anekdot ba. Обычно şey İngilizce öğrensen mal. I'm on duty today hemmekşi bilýän söýde. Şoň ýaly prikol var. İngilizce Menem bir tane bilýän. ýanglyk maç bilýän inglizce. Like walk away inflatable and flailing tube men. Maladet me ýanglytmaç hiç gelek hally aýdyp bilemok İngilizçede, türkmençede. В общем, men näme gözüňe ýetirýärdim, men ýa-ni mekdepde bir Maral näil boldy, hadyna şunýaly klassdaşym bolaýym walla, men diýen el kastetli zatly bize gözeldirdiňi diýip maglum da. O men ýagdaýlaň maglum. Şoňa doska çykyp, sapaga gün 5-ge jogap bereňde de şol aýal 5-den sonra berýär. Gözüňe gelýärmi? 5-ne jogap berseň 5lik, 4-ne jogap berseň 4lik 3. Pasuçy tertibiň erwet bolsa, 3lik goýmaga bahana tapýar da şollay. Men ýa-ni vay şo wagt men Maral diýip klassdaşym bolan bolsa, sen elin kastetli zatly ştaýlaň bandam kal zatly bärde bilemok näme ýazykdyr. Kiya diýip ýazykdyran Maral diýip men çağıran wagtym sen gelýän senem partaň üstüne böküp menip. Ana üçin men gelmeli. Bilemok menem mekdepde kurtoýdym da andan sen gelermi kaň diýdim da şo wagt eger klassdaşym bolan bolsaň. Senem malumy şeýle. Diňe özüm üçin öz arkam özüm üçin. Nu bilemok sen nähilek adamdyň o men üçin klassdaş. Gowa adam. Gipotetiski maňa pikirlenmek kyn. Näle okuýadyň mekdepde? Men krugly 4'lük çydım bat. Krugly. 2'likçe däl men gowy ýadym oldy. Howasçyňdyň okuman gowren ýöne käbir predmetlary hiç gelek kabul edemok. Sorawalyň me urwalyň me gasawalyň şo bahaly. Ýok, hemmesine jogap berýärdim. Jogap ber. Şoň üçin atestadım diňe 5'lik däl men 3'lik ama 4'lik ama. Doğru, doğru. Ýa aýtdyk ha. Sen özüň aýtdyň taşyna edýän zadymy görkezýän zat diýip. Bizem şeýle bir saňa serdip gowan ýazsa, gözüň gelýän bizde şeýle Maralyň badygyna la. Seriozno?
Aba iller ene daşar yurtları bir yaraga döretýär zat edi bizde şeýle yarag wa suwun içinde gitýär bir ýerde stenany dişik geçýär biri asmana atýar zat edýär. Şulardan atyp başladym men ýa men göwülmemi. Biz näme begenýäs gözeňelýär olar yaragynyň balygyny begenýän bolsa biz garaşdy biz bir tarap biz öz başda plus bizde moral var da. Men şunu almasam bolar. Allah dini aýda gaýrat etsin. Haw. Men передачада oturuyorum. Da. Men şu öýe geldim ha. İlk ölen sim kartam çalıştım zaten. Instagram'a girdim. Aňarda hem hiç kimin istoriýasyna serdem okudum da gyzyk gyllar inni ismail paylaşyp bilýän menem seretýän. Storylar seretýän maral. Yeni oraya maral bolup dur. Geň bolup öz storyam görýän, meň storyamda senin ursuňa gözen gelýän. Näde beýle bolup geçýär bu zatlar hiç da düşünüp bilemem. Mavgulun mulçyny gördüňmi? Şonda yılan aşaktan sallanyp mavgulun yüzüne seredip men seni yiyecek diýip gözleri şeýle tegelenip jadylýar. Ka ady yılanyň. Ka senem adamlary jadylýan, näme etýän ýa ugraja etýän. Yok ol däl, men PR-yň formulasyny bilýän. PR diýilen zat giden bir nauka formula. Türkmenistany hemmeşe ýetirip bilýän bir zady. Tapawdy ýok, ýigrenip halamana bilýär şolady. Men şonu görkezýän men şoňa. Nämeden orkýan gelmepşi? Opşumalymyzda şu durmuşda. Reklama gutormagynyň ýaýda. Yok, bu reklama. Da şu reklama gutorma. Sen häzir marsa da urasak reklam tapylýan, şu tapýan. Wapşe tapawdy o ýaşalmaýan ada uradyň men şu taýdanam işem biznesem tapýan reklama bele tursun tam. Problema däl. Şu zaga sen porçoskojaň bar-a? Şoňa manyjy var bilýän sen umma alaňda mesele men uspešni özüm oňarýan meňa tölemek gerekkä şodumy özüm hasam ýapýan diýilýän. Şoň üçin marallan arkaň kafaya gidip bolýar hasam töledip bolýar şoňa. Bilýän şonu? Ne? Bilmeýärdiňmi şu porçoskan şeýle öz bir dili bardygyny? Подсознательно etdim bu porçoskamy belli bir döwür bol şeýle bir. Onuň daş döwrümdäkileri ýakynlamy görkezmek üçin şular ýa udan saçmady. Atodan udin şu adamdan. Alyp näme diýler? Kinolarda ýa banýa girip saçyny keserler, şoň ýalda urwaldy. Alyp ýok edip kesdim. Şoň bilenem hemmek şaýtdym. Ya magu platit za себя diýip hakyky şol. Ýöne onu men bilip edem, okda подсознательно etdim. Bilip edem okda подсознательно. Подсознание maýtdy şu porçoskan et, onuň hemme zady özüň töläp başlaýar. Bir bolanokmy bilip et, sen bilip etmän. Bilmän etdim men şunu. Soň düşündiň şu porçoskan şo zatlar. Şu aýtdyň onuň bilemok men. Ýöne saçym ketelýär, işim oňra bolup başlady. Hakykatdan. Bizim onu saçımızı ısırıp son täze keselim näme de işimiz oğruna olur ýaly. Aýal maşgylan saç östürmegiňem şo manydy şol. Has ýuwaşa. Nasıl görünýän bilemok. Saçyny kesdigi gyz betýärmi? Ýok, uğradan zat bolýar diýip otural şonda. Da. Şeýler. Nämeden orkan aýtdyr aýda asasly temany ýapar. Ýok, men gorkandym. Kän ýöne men aýtmaýan. Belli bir zatdan möýden. Ýok, oňan mörmejekdi. Özümden kiçi zatdan aşy gorkamak. Absolut. Aknawatdan orkan. Aýbabek näme şoňa? Akbabek Nazarovna. Boş urna men çağlar diýär. Ýa, Akbabek Nazarovna mi? Nazarovna diýende näme uja bir bir näkilikdi Nazarovna. Ay kam zat diýip bilmediň da şu atla. Molimimda o men diýip bilmeýän. Sen başladyň müştema akin mar diýen zat diýär. O başladymy? Kim haýsa? Akin mar umuman şol PR kampaniýa. Kim kelesine geldi? O glavny partnýorymyz o hödürledi. Men aslında elini işläp gördüm o döwür. Yetip bilmedik arzuň barmy şu wagt? Ken. Näme kiçiken kim bolmar diýdin? Vrach. Wyższa bir zawanýan barmy? Ba, ýok. Biziň başlamadymda Mehmet Ad hakymça diýdi. Kim bolmaly, näme bolup işlemeli, näme etmeli, näme giýmeli, nädip demalmaly, Mehmet Ad hakymça diýdi. Hakym molum bolýan diýdi. Bu oturdy. Molum bolmaly. Boldun sen bir wada molum? Awa men atrabotkam edemde boldum soňra. Sağolun. Çağalar bilen ken aram ýok. Çağalaryňam sen bilen arasy ýok golaýmasa men görüşüm. Uruşup görsem bolmaýar. Ýok, men molumçylykdan uruşup urup oňýalyk wagt ýok. Bizçe ýylyň çağasy ýok. Ol oňçynlar jogapkärçilik uly. Men oňa bir interwýuda aýdypdym, 30 tane okuwçy sen jogap bermeli. Hertiniň en atasy gözmonçuk galçadan taňyň gidýär. Gatul jogapkärçilik. Men diňe özüme jogap bermän obarýan. Aty
çapman öwrendiňmi ýa-da wizualizasiýa bilen öwrendiňmi? Onu näme diýen hemme zatda bir sebäp bolmalar şu atdyşlar ýaly gaty tiýlikde çapmagyma murat boly sebäp boldy. Oň gaty uly istoriýasy bar. Murat bolýam. Ýok, Murat atçap bilemok, most bilýänler atçap ýöne şoňa sebäp bol Murat bolan kinosunda öwrendim men. Çapulyan bolsan kommentariýa gelip asakdan çapulyan diýip ýaz. Ýöne Murat men atly gördüm ýöne edil onyal çap bilen ok bilen onu biljekde ýöne men çapyp bilmegem Murat bolan sebäp boldy. Näme sebäp boldy? Kinosuna düşemde men atalyp gaçdy. Ol näme? Ulpillahana çykardylar da meni ýöne syomka üçin Lubitselski. Gapdalmada men ýöne surata düşmek otayda çapmak bolman soň gapdalma trenerimem gelmedi, gapdalma kömekçi oglanymam iksanjak dur köp däl. Ay menim aynan mal aty atçap bilýän çalaja çapan malum ýa ulpillahana öň ýarış gören ata kenna ol. Ýarışda yer alyp beren. Ol Olanlarda dursan araky düşen ýylany. Ha ýylan ol piton ýylanam der aşdarha piton. Azdarha onam bow otyrdyň eliňe. Ýok bowa Ýylan bilen sen näme baňlaşdyrýar? Men şu wagt gözüňe dadyňa seretýän bolýan şeýle bada. Biraz gap. Bile bu kiçilikler maňa şo ýylan ýerlerde onuň menim şo elinde zatdy da. Bular men aslında gözmonçuk diýip takynýan. Alajaň ýerine. Gelen adam, gören adam energiýasy başdaky şoňa düşýär. Bolly şular ilmet köplen ýitýär, ýemşerýär, ýykylýar, ýumurlýar, täzeläýän. Demirde şakyr şukur. Men pikir etýänim bu 7 hazinaň bir ýerde şol 5 mat bir köprek gelip dursun diýen. Ýok, o manida däl, bular gözmonçuklar meni prosto energiýa alqalýarlar şular bolly. Owa. Näde şu wagt bizde industriýama gidişi reklama ýagdaýy boýunça bir hazır asatka berýärmi? Ýa-da mundan bir ýyl, bir ýarym ýyl mundan Nu reklama bizim ýurdumyz üçin täze dat aslında. Şu wagt inni adamlar köp biznesler köp biznesler inni boýnallar reklama gerekdigini. Köp haçan bir ýa bir killikde de maňa reklama gerek dälýän telekeçiler gatkäni de bu wagt adalyp barýar. Atak näme ýetgeşmeýär derdim men tek özüme öwrenmeli. Men özümem reklamany aňyrtna çykamak öwrenip ýörün. Şu wagt näme ýadyma düşýär diýip arada bir zat etdiňiz näme diňiz ýadyma şuna ondan. Näleşik diýdiňmi aýt? Gök eşikde kanda da Murat bola diýe kelläňe tort ýykylma zat ýani men üçin gaty gyzykly bolan zat. Şu proçoskany gowurdyňmy ýa göze düşmek üçin etdiňmi? Ýok, o proçoskany näme diýer men özümden ökdi adamlary dinleme gowurýan. Köp kişi maňa diýeneden ok näme? Aýdyp geç. Aýdan Soýunowa. Designer var. Soýunowa de bul zamanyň belli designery Soýunowa eşigimem ýüzümem polnosy başdan aýak anannym maňa aşat da düzüp ber ýatda galyjy bolsun diýdim hem praktiçni rahat bolmaly maňa sebäbi ýa-da maňa şunýar kabluk giydirse munýar saç östürse men özüme bir hil duýjak praktiçni bolmaly şakyrt şukur edilir küçüğüne obrazdy diýip oklady coachingam şunýarja kabluk krasowka gaýmy diýip tapşyrdy saçyňam şeýt diýdi bolly mendin diýen datlaryny etdim bolly olam näme diýle ýene ustady dinleseň şo üstünlükde onluğa düşdi. Giden hemme publiklarda turutmam ýaýrady. Ýatda da galym özüme de ýarady. Bir ipkeşjek bir zat boldy. Bir saçym ýumak gynrak boldy. Gaty gete saçyma başda kley çalylar. Soňra iki tonu da versepdiler. Bir aýyrmak gyn boldy. Atak başga zatdan hiç minusy ýok. Meni birin sapar niýede gördüň? Şol glosawa ýoradyp soň Aýşwarýamy ýa-da bilemok. Mene bitirmedim başta bir bolusu gördüm. Aýşwarya, Raýma, Fay, galemene men çatda koýup geçirdim. Ýöne soň ýoşadan başga ýumurlaň gördüm. Stand-up gaty kyn, iň kyn ýumurlaň bir stand-up näme üçin? Sebäbi seriozny bolup başga birini güldürtmeli. Sen otady tanys eden ok, ýüzüňe eýdip beýden ok. Wapşym hiç gelip mimikasy, tansy, däli eşiksiz, çysta diňe öz sözüň bilen birini güldürtmek iň kyn zat. Men özüm babam men Türkmenistana satyran düýün tutucu diýip gidýär. Edebiýat kitapda da hemme 7-de 8-de 9-da emesine vardır Jordakow. Men ýumur men kanymda bar. Men özüm gowuran şeýle güldürtmän ýöne men babamdan tapawutlygym babam adamyň göwnüne degmen, gülüp bilýärdi adam üstünden. Olam ýyllar man etmän göň adamyň üstünden gülüp bilýärdi. Ýöne kim tutmän, göwnüne degmen. Menen tek şonu başaramak. Men köplenç odat bolýar. Zadewayt da wat. Oýuny götürýän özü. Oýuny men özümmi götürýän, gowum götürýän. Belli bir temalara degmeseň. Näme teman degmeseň gowa degseň saňa agyr gelýär mysal üçin.
Emmemize öwretdi, buradan öňümizden maral çykaýan ýagdaýynda. Nu men maşgalama degmeler. Liçne durmuşuma degmeler şahsy. Hiç gelek. On men hiç humor dip atap etmeýän, on men kemsitme dip atap edýär. Конечно. Onun tebe otadan maňa degilen okda tadı men çağam, adamym, ejem, kakam, bopşym men ýakylama degilýär. On men götürmeýän. Her bir aktör, aktrisa zat, liboy, komik bolsun, näme bolsun, köpçülige çykýan adam avatar sazda wad edýär. Şoň içine giribim ýaşya, şol köpçülige çykýan wagty. Dogry. Senem öýe baran wagtyň şeýle sülmüräp zady öýüň çünkünde oturup şeýle. Ýok, ol ýala dal. Ýoldaşyňa aljyrap şeýle. Edil olur ýalaga däl, men öýde de no dogumym ýetip Ya diýip gapyn dipik girýär, ýa-da ýerinde. Dogry aýtdyň, men şu wagt sosial durmuşda, social mediada men bir obrazda öretdim. Men şu ýylanlyk, wedmalyk, etde scenический obraz men durmuşda edil olur ýalyk nejise. Ýöne edil teňde işiň ýalyk. Edil on ýalyk bir o adam däl bir näme diýle sülpük men näme. Oşaçyk. Näme diýse bolýa diýen malaýymjyda däl. Ýöne edil mulur ýalyk men özüm käwat gaty nejise görkezýän. Ýoň ýalym däl. On ýal bolbam bolmaýar, on ýal bolsaň ýaşatmaýarlarym. Aýawa sende de näme? Nejisi görüp bilýänmi, görüp bilmeýänmi? Göz gerek da, o da menkala, mysal üçin. Şoda. Awa. Men hem görmek üçin senkala göz gerek. Şular peşorda diýilemi? Näme? Awa. Kiçiken bir çakya iyi. Näme denmeli? Ol zat Ukrainada atomny ýazarny zat bada. Zat zavod ýarla. Men wagtynda şo taýda bir bilen oturdum da. Bir ýaşajak gyýjak bilen odan jondan şol aňardan tüsse çykanyny gördüm. Tüsse çykanyny gördüm, bir biraz okudum da şo hakynda erwetdigi zat hakynda şol ýarylsa zat etse, şondan galýan zatlaryň erwetligini. O gyýda gitsen diýdim, olam gidip şeýle gapdalap butka girip ýetişdi. Men girip ýetişmändim. Tipa geroymy? Onuň men şeýle ýerden gözüm açýan, aýdaşlarymda wraçlar zatlar. Sen oyanamda şeyler akkollu. A получается шрам олеңсе? Ova. Ha, ajok ýaly. Ya da gaty motor sürtdiysen bolýar maňa. Ikinji, üçüncü storyada var şeyler bul. Urşa zada kinoda gatnaşyp zady şo taýda okun izleri gyzgyn. Bopşym çynnaly içdi. Açsam çynna. Muny prosta şeyler men aslında gaty özümdenem has owadan adam da men. Şeyle birazgym bolsa gözlegmesin zatyp şeyle ýerleşdirýär. Leykoplast. Yok men nabarat men ejemde var şu datlar. Aslım Sarakstan näme? Owamada salam. Biziň emmemizde klima var. Elinne, arkasyna, aýagyna zatda bolup bilýär. Düşündüm. Şu taýda ýaşaýanja bir mörmöje edýän bolmaly şuna. Çiýbin bar şu taýda çakka. Pulun bolsa öňüne alyp bolýar, şo kakamda pul ýok ekenne. Öňüne alyp bilmänlerlerden. Bu zatlaryň bilmesini isýär. Yo, жалко, да, в любом случае şeyler. Barjak yerimize barıp dur, görüşüp ajamlarymyzdan görüşüp dur. Şoň üçin esas zat gowunyň owadan bolmaly ýalar. Gowuny hem görýän üçin owadan bolýan. Hakyky. Özüňe bolan anam. Ýerde näşe toýanýan wapşa? Hirhile käwat ýatmaýan ulmama. Gönü geçip gitýän. Gün geçip gitýän. Käwat ýatýar da, köp adam bir sagat gözümiň awasyna alaýyn dip. Menne şo ýok, men gyzgyn etmeli işi gutaramak. Şo gyzgynlygymy edip gutarýan, onuň ýatýan. Aralykda özüme goşa daýsam, bir sagat gözümiň awasyna aljak diýsem ýa, daýsam soň iş soňky tempa girmek maňa kyn. Şoň üçin men dinjalamak aralykda işim bolup onuň arkyn ýatýan. Onu men eýledim. Ýylyň bir aýda edýän işini 2 gün edýän. Men şo bir aýlap kiçike demok men şu 2 günde tartayda goýsak çotk reklama bolýar men şu. Awap sen diýmedik bolsaň haf bolýar skrit reklama. Onum edil beýtip däl açyk şeýdi birak goýmaly. Şoby ýakyby biz görkezesimiz gelenok boldy ýöne görünüp durda ol gyzyl renkden şriftinden dizaýnynyň. Aýdy beseň näme diýen reklamaňy? Aýdy beseň näme reklama bolýar? Olar da özüni
zat ettiriyor ne diye şu reklama köp de atken o bağışlarım reklam edip batırot artist mi tam adam hemme reklama yaptılar kadırgaçtı reklama değil yani Sen zaten. şoňa urýan menem diňe şoňa urýanna. Yok öwür arqyn ýöne bold üçin men öz çiste professionalna menýe te bold näme diýseňem awtoriteti barna pitikda bir düň çykan bir maral fular däl. Şoň üçin şey direkt koysan has qow netije ber. Ay bular bold ço türeken dip ulyl tanaya da muňa şey koysan ay bular bold reklam edip oturlar diýerler. Düşünüp şoň üçin näbäşi. Men oşa bir tapar haýsy tükül reklam edip men oşa daşna mor koymadım. İkelimde şey tutdu. İkelim yapyk. Ýöneň bet reklama boluşa. Maşina gidip barýan, bar gurlan bolýan. İkelim yapyk ýöne şol tükül çay. Fardaşyl hemmek tanaya da. Zerre sen şu wat diýäň da nawiýaşy reklama. W общем, men özümem şey reklamny integrasiýaň ütgemegini isleýän bir personal diýsem kam adam kam diýär. Reklama bilen ýadatmalar, şo reklamadan hem keyip almalar. Ýadyňa düşýän şeýle bir reklamalar wady. Astanovkada bir otyr. Асхар я волен, о, это просто я вас так понимаю, вы меня не понимаете, я вас так понимаю. Şeýle hizledip gülüp zeret ýadım da şolar or bidiň reklamajyklar da ady. Inni şu wagt adamlar şeýle. Şoň bahat plança şunu gellal adam plan dat diýerler ha. Şonu dur. Böyle. Siz diýdirýäňizmi? Kim diýdirýär şol adam sizin ýerinizden geçýän bolsa? Köp biznes özüň nämesin edäýdi sebäbi näme bir ustat görýärdi, ne kabutta bir professionaller edi aslında bir professionaller bir prosta kawat onluğa düşäýär. Aslında reklamany okap biz marketolog gyzyl diplom marketolog biz hiç bloggerin arasynda ýokmy diýen. Baram bolsa başga urdan marketing urdan ökdi. Yani imin PR reklama bir haridi bazara çykarmak boýunça gyzyl diplomalan blogger menen tak daşda görümde göremek. Soň tecrübe bilen öwrenen bloggerlar hemmesi Haýtyrlar bilen gelýärler biznes hakykatdan meselem şu bolt bolsa meselem boltdan reklamada bolt diýip 70 tapar aýt gyýgyr görköz diýär. Menem beýsen gowdal bir hilik zadyň geçmeýän ýalyk bir görgüli 70 tapar adyny aýtdyrdy bolyn ýatda galyrjak bolýardy. Onu ýaly etmeli ki bu tabi ýöne ýatlada gelýär ýaryna bäşi däl bir ýatlada bir şey däýerli maslahat berýärdim de ýok diýär. Gün gör. İşte ulluqa maý kaňda ýazyp goý. Gönüm elem meselem gyýgyrşa men biznesimiň adyna. Şoň üçin tereketçiliň özüne de bagly. Bakın geçmeýän o zatlarla bilýän näme üçin sebäbi şükürleri bolsun. Gaterwet begenýän bizde öňkýalak şunapytygam ýekedäl ýa bir sanak magazynem ýekedäl gün-günden targow centerler zatlar açylyp otyr konkurensiýa ulanýa. Şoň üçin dalşy şeýle zat süýjemeli, gowlamaly. Süýjemeli ödem konkurensiýada soňky döwür gowlaşýar bir hirek. Men ödem duýýan. Bir hirek gowy ondan o bundan gowy bir-birinden gowatjak köp ütköşükler döreýär. Men ödem köp zady şu wagt ýylyň reklamasyny görüp öwrenýän. Wow diýdir. Wagt tapyp gija galyp geleniň üçin birinjiden köp sag bol. Было, во-первых, познакомиться с тобой, во-вторых, пообщаться. Было приятно diýle araqda. Men orsal ýalňyş gürlemänem gowy. gowy. Sağ ol üstümden gülmediň üçin biderek arada edipdir niderdiň şu wagt realne gelýäkem arada etdim täbäbi. Birden gatrak gülse menim özümi saklap bilmesem birden ýylmak goýberäýsem onuň taýnam öňüme ýarty blogger bilen aram owda sögüşä bir Mamet filenim sögüşäýsem diýip bara ala diýip gelýärdim. Tak şu sağ ol saňa. Yusuf diýip men agam da. Aha. Olam şu owda ýerden maňa jaň edýär. Şeýle sen näme diýip berseň zat diýip aýal masgalyny şeýle gürleşilýärmi, şeýle sesi uradylýarmy zat diýip men ýa-ni izvinite men ýa bagyşlaň bul. Bizim öz patriotlarymyz bar, dünýä garaýyş men kabul edip alýan zadymma kategoriýalar zat diýerler şoň üçin. Yok onyal oyuna gaýta men begenýän sebäbi. Şudiýa emmeksi, symboli artist boljak bolsaň, aktrisa boljak bolsaň, industriýaň bir adamy goşak bolsaň, emme zada çydamaly, zat etmeli, özüňe gowsarat, janyň sag bolsun. Reklama behbitli alyp barýan işleriň mundan beýlägem şeýle. Belentlere gitsin, sen ütköşme giýdirjeňe, ananýas, hemmämiz däzeliklerde garaşýas. Bu Ada Production YouTube kanalyna girýän gönçükkä emmäňe de garaşýas. Sizin gollaryňyz bizim üçin wajyp. Janyňyz sag bolsun. Çyn ýüregiň bilen arzu edýän, arzuňy maksat edýän, maksada bir ädim ätleseň, maksadyňam saňa tarap 3 ädim ätleýär.
Nerede ettin? Ada production şu mikrofonu ayda benim ettiresim gele. Arada ettirmek için gözledim, onu tapmadım, onu Forbes'tan yazdırdım, näme etjek. Gaty koydum, çyn bupka. Alo.